Qolmay bira. Ne? Qolmaydilar. Şükür qolmaydi. Allah da qolmaydi, qolmaydi. Dostcan bağışla biymada edenim üçün aslında seni biymada edesmem gelen oqol sen men üçün neke dostsa düşünýärmi? Sen ýal dostum varlygyna gününe şükür edýän hiç ýadymdan çykan ok. Söýgülimle Siwdanyada oturýan beýlik söýgülim Siwdanyada tutup maňlaýmy kabluk bilen ýarymda sen men ýaramy gök çaý tepeniň gatyga görýän o seni. Oglum bolsa adyna Ferhat takardym. Oglum däl, gyzym bolsa da adyna Ferhat takjak o. Okey Google iň erke oglan kim iň gowy dost kim diýip Google'y sorasaňlar, gün sen suratyň çykarmaly. Men sen gatyga görýän o sen ýal dostum barlygyna gününe şükür edýän. Ya dost elingdäki goýda arkyň gurulsa sen dost näme bol, näme gerek dost? Karzyna 200 manat gerekli maňa. Berebilýär. Dost sen üçün aslında mesele de dost. Gün ýürügüm var çykary iki böl ýarsyny bermäne. Taýyn oglan men. Ýekeziň sen dost. Men sen üçün hiç açam onýalyk bar. Aňrymda bir zat gizek goýan oglan. Nä dost? Ýöne bir zat düşün dost. Men elimde bolsa, özümde bolmasa meni açatjak dost. Ýöne sen üçün berip bilýändirli boýgat dost. Ýöne bara. Ýok ara dost. Hey. Ayvar boşluk doldurmalylar. Näme boşluk dost? Şu garnyň boşlugla ýaçyk, ýa şunu doldurmaly. Trenirovka dönüň, iýişden gowda. Baraladan şome dost. Dost, anan mende bir variant bar. İmine şoňalay. Karaçy bilýän, her raýonda bir niýabişna adam bolýandyr bilýän. Biziň raýonymyzda da başga planetler biri bar dost. Ana gaty niýabişna. Kriçka var, Roma gapyrga diýäsbeň, olay bilýänmi? Oňa istoriýasy bar. Berat karaçy ilfi dost. Bişirýärler birde. Anan aýdar. Ýumurtga çaklada şaşdygy oturýar. Kriçkadam Roma. Neme Roma gapyrga diýäsbeň, olay bilýän. Gapydan bolýar, bilýän aramyzda, olay. Ýöne anan aýda şo çaga getip jaňa deýin näde? Şoňa jaňa diýana. Gora, iPhone lo petimo blo po, deli, damay deli, iPhone le küma, ora petim phone log ka do. Komentar ya öyle oğlum ay böyle yani dinle do. Dur ne aylatacağım bunu seyredayda ana boldu la yo. Kala çadır. Bçağa batdı ya lo el füjo gorayda onlar phone bir şey ya bilýän. Ana la yumurtga sakla şaşy oturýar la do. Goma gappe. Ne lo. Babayda. Oya duvar. Asa. Galayda. Vallanna gelayda da öýde bolsaňlar. Valla tuvar. Bremne forsal da gelayda vam. Valla galaşan çaltyrak golayda da. Da sağlı komak etmeli. Davay da. Golayda da iyice neme bolsun o oňa sere. Çoza kiymiş bırak qoğum. Gel bırak. Qoğum adıyla salam aleyküm. Ayda batsa bişirim. Karaçı dost dinle. Madem yiyiz barra bilýän marna var dedik çıkladı. Orada dinle duru. Karaçı dost onu acıktı bilýän. İndiler. Nawa. Pol bilýän süýüjü burada. Şıplar ayda dost sen. Nämiçik? Problemi däl, prosto itin adyna. Davay däl. Şaşlyk kapyrga. Boldy. Bol. Davay däl gys. Karaç deret, ne resepti hiç maydamak, ne etmişlesi maydamak. Hiç ol semeni taýny bilýän. Semeni mi? Qoşun pakirin bilmän näde awtdy menden. Pakalene gelýär bilýän. Bilýän. Davay däl gys. Bunu ogurýadym, men senem ogurýan. Davay däl gys. Tapdın. Yo bol ya dost. Men almadan bişir ya dost. Mesele yok. Öwrenşen men. Davay däl gys. Bilýän ýa. Gorayda yüzünü gora. Kaç para o şomen. Bilýän ýa geltmelerini. Ya kan garaşdyrma da. Şaşlyk lülü. Bol 5 minut bolýarmy? Bol ya. Ya az olsa 4 minut 55 sekund dedi. Davay däl gördüňmi? Bara bardymy? Bol lan da. Yor. Haydanyň da giýjek alma. Bol ýa gerek gala da bir şären. Bol haydanyň gana. Gorayda kaç däl o. Men kaç para o şomen de ya şomen de la. Ay. Gelayda. Mesele däl bra. Yine gerek mi allırayın mı da? Oku munça näme deli obzo? Men pisi iki adamla uçmaya da atmışıram ha. Yine bu ne aytmadın bu? Pis on adam var mı? Pis on adam atmışıram. Ha ya bollu bırak. Başka gereklerden var mı? Pakana man. Upakovka cüvede. Gerek var da.
Näme? Sen ki ala arayı ver. O sen yıkla hayda. El gördün. Otomat alla. Dromun öl atısı var. Atıp berayda. Bilýär. Otuna atıp berayda. Ene öl atılsı var. Uy, Kapret. Kapret avaller. Rettel ha. Kapret pol. Kapsayımdır bir. Öngörem okun bir dostum. Hadi. Oh, kimini köçediydim ha? Ene. O birinci satırdan kene gira ya. Suyam kadır be. Gelver, boşatıp gelýär. Arkan gelver ha. Ey ağlasın var ya bil ya da güneşler. Dost ne nir deyip istemem. Mara şunu yapın. Kışarayım ama arayı dost. Benim karnım doydu gol tırnırovka gidi vermeli oğlum. Ne turnovka katmayan mı şu adam? Ne? Hiç turnovkan var ya hiç durmuşunda halat eden yer var mı sen? Ba, Atsa. bir gedek beni üyüş urmana geldiler. Ondan Benim tırnırovka dedim. zanik topları o katma. Zanik pole lo boy. Katnali yallayın mı? Assalamu alaykum. Nasıl dolar alayna? Hala çaya malay da kızgınca. Kim kappeleceksin? Bilmiyorum ama ben atanım. Kappeleceksin sen. Yo, ben kızgın tağım dastaşıgam. Kaptırmadım ama. Yo, dastaq ketdi kızgın tağım. Dur raşipka var o da verdi bir teçka var o da. Aşıpka olamaymasın. Olmadı. Ya. Kaptırır da o no. Şadi kim teleye hemen yoracakdam. Ada çıqavulmaşda. Yine nirem şaşlı okuyun. Çiğincan bak. Pasudalar atlar ödümü diyip arkanca el tayar falan gidi ver. Sen yola çık gelin o zaman. Var ben özümüz maşini düşürüyor. Ya da o mesele yoktur o köpem. Ben bolo ya bol favor. Ne mesele yok ya. Gayret ettiğince böyle olur ya.